Akşamınız hayırlı iyileşler. Benim sesim gowu gelýärmi? Sizden şonu bir sorasam. Birinci nowatda. Ee, Daýdana gelýär diýip görkezýär. Daýra, gara alban bilen. İyileşler bugün. Ýokary bilim barada bir gysga bir gürrüňe ders bir. Ee, Şu ýokary bilimiň ýa-ni nähili pesdigini düşündirýän bir nemäni görkezjek men size şu wagt şu taýda. Gaty gyzyklydyr. Nowatda şunu açayın men. Şu taýda bir neme ýazýar ýöne. Başa geleýin. Kim ýazypdyr, näme ýazypdyr diýilen nemäni düşünmek üçin ine Karaýew diýip Karaýew diýip bir. Türkmenistanyň akademik derejesine ýeten bir adamyň ady. Kitap ýazypdyr geosiýasy seljeriş we strategik meýilleşdiriş diýär. Indi geosiýasy diýip bir söz ýok birinciden. Geopolitika diýip bir söz bar. Bütün dünýäde de şeýledir. Siýasat sözü, şu taýdaky siýasy söz politika sözüniň manysyny bermeýär. Şonuň bilen bilelikde de geo sözüni goşsaňyz böwünden başga bir mana ýitgeýär. Ýani bu samsyklar diýip aýdaýyn bu zatlara. Düşünen ok boluşýaly bilişleri ýaly yüzeysel ýa yüzünü görýärdiňe, aňyr taraplaryny gören ok şey diýip alypdyrlar. Bolýa bu taý şeýler aksoň näme üçin nemedipdir? Ýokary okuw mektepleri üçin. Okuw kitaby diýe. Bilmedim, ýokary okuw mektepleri bolanda ýokary okuw jaý diýip geçilýändigini bilýäs. Ýöne mektep diýip geçýän bolmagy mümkinler. Soň Türkmenistanyň bilim ministrligi ödürläpdir bunu. Umuman bir döwlet derejesinde kitap diýip aýdýar. Şeýleräk bir kitap. 2017-nji ýylda nemedipdir. Ýokary okuw mektepleri üçin okuw kitaby diýe Türkmen Döwlet Neşriýat Gullugy ýene näme diýip gidýär. Bu taý şeýleräk illeşler men esas bir görkezjek demem bar. Şonuň üstünde durarys. Hazır bir minut. Umuman şeýlerek suratam goýupdyrlar. Kitabyň içinde Alawaýyň suraty. Alawaýyň suratam bar diýip aýdaýyn. Hazır men size geljek bolýan ýerimi görkezeýin. Gatykän nemeler bar ýöne el alınjak ýere, berýän çeşmeleri, pikir ýöredişi kitabyň içinde. Yani bu kitabı okusaňyz dünýä ors bilen Türkmenistanyň ibarat ýalykrak bir näme görýäňizde. Orsuň bir dünýä garaýşyny görkezýän bir şekilde ýazylan. Yani ýönekäý bir ýagdaý bar diýne şu taýdaky. Halkara atnaşyklaryň geosiýasy ölçegi diýär. Yani geopolitika ölçegi bolmaly. Şu taýda üçe aýrypdyr dünýä nemesini, siýasatyny. Halkara siýasaty, dünýä siýasaty we global siýasat diýär. Indi şu taýda dünýä siýasaty bilen global siýasat meselesi bar-da. Onu nädip aýryşdyrypdyr? Yani biz dünýä siýasat bilen global siýasatyň ikisiniň bir zatdygyny bilýäs. Global diýmek dünýä diýmek. Indi men bir nemänem görkezeýin şu taýda. Neme etmesinler, dawa etmesinler. Şu taýda bir
Study Smarter diýip bir näme bar. İnternetten biraz akademik derejedäki maglumatlaryň gysgaldylyp berilýän bir näme ýalyk. Ensiklopediýa ýalyk diýip aýdaýyn. Köp saat tap bilýän ýerimizde. Ine şu taýda näme geçýär, dünýä siýasat bilen nämäniň arasyndaky tapawut. Owa halkara gatnaşyklar we dünýä siýasatynyň nämesine düşündirýär, ýöne içinde şunu geçýär. Owa dünýä siýasaty, ýani ýaýyň içinde aýrypdyr. Owa ýani global siýasaty ýaýyň içinde de dünýä siýasaty diýip bilinýär diýär. Ýani o bizim şeýle bilýäs onu. Men pikirimçe akademik bir nämäni alan, o sosial ýa-da bilmedim üniversitet ýokary nämäni okanlaryň hemmesi düşünäýmeli muňa. Ýani global siýasat diýmek dünýä siýasaty diýmek barbyr. Global söze bolýa näme üçin ulal dünýä ýerine ulanýar diýip näme edilse. Öň dünýäni globus şeklinde bilmeýärler, şoň üçin dünýä diýip adlandyrylyp geçýärdi. Öňkü nämelerden gelýär. Soň bu ýuwaş-ýuwaş global näme öwrilýär. Ady ve täzeden ýanky dünýäniň nämesine ösüşine seretmek üçin gurunalan bir näme-de ad. Umuman global ady dünýä adynyň ýerine ulanyp başlady. Bu akademiýada şeýledir. O dinde dünýä, din dünýä diýip bilýär. Bilim globus diýip bilýär ýani. Şo taýdan gelýär tapawutlary. Biz taýa geleli. Bizim näme karaýyfymyz näme diýipdir. Umuman 3 aýrypdyr. Soň ine o nädip ine dünýä siýasatyny global siýasatdan näde aýrypdyr. Onu görelim. Baştan başlaýar halkara siýasat. Bu diýär esasen döwlet ara gatnaşyklaryň siýasatydyr diýär. O ýönekey dilde bir ýazylypdyr o ýokary okuw kitabynda şeý diýip ýazýarlar o. Onuň çäklerinde iki taraplaýyn we köp taraplaýyn gatnaşyklar alınıp barylýar. Dünýä siýasaty. Inde dünýä siýasatyna geldik ikincisi. Şu taýdaky. Bu has giň mazmuny eýe bolmak bilen ol ähli halkara gatnaşyklary ulgamy üçin umumy bolan siýasaty öz içine alýar. Düşündiňizmi indi şu näme? Men äkän bir many berip bilmedim. Düşündik diýip basadyle bu has giň mazmuny eýe bolup diýär. Has giň diýäni näme? Ýani şuňa görämi alýar? Ýani halkara siýasata görä has giň, näme görä has giň? Onu belletmendir. O has giň mazmuny eýe bolmak bilen ol ähli halkara gatnaşyklary ulgamy üçin umumy bolan siýasaty öz içine alýarmyş. Muňa hökümete değişli bolmadyk we dünýä derejesinde hereket edýän halkara uramalary transmilli we transkontinental aktörler ýani gatnaşyjy taraplar hem girýär. Hemme nemeler girýär umuman. Inde muny düşündik diýip kabul edeli. Inde global siýasat da näme diýip bana beripdir. Global siýasat bolsa has umumy we jemleýici häsiýete eýe bolmak bilen ol halkara we dünýä siýasatyny öz içine alýar diýär. Yani bularyň pikir edişi ýani hemme zat bir-birine näme diýeli? Bir-biriniň içinde ýalyk pikir edýär. O bir-biriniň içinde däl, bir-birinden aýratyn gurnalýar. Bu zatlar hiç açanam içinde ýalyk däldir. Bular ýani näme adamlar bolan üçin Sovet döwrüne pikirlenýän adamlar bolan üçin ine global siýasat bilen dünýä siýasatynyň başga bir zatlygyna inanýan we şo barada da kitap ýazypdyr we niras algynanypdyr. Ine şunu beren wagtyň ine şu halkara nemede, halkara gatnaşyklar diýär-de, uluslararasy ilişkiler bolýar türkçesi. İngilizcesi international relations diýip geçýär. Ine şo taýa girin, ine şunuň ýaly bir maglumat beren wagty, ine bir okuw kitaby, bir maglumat beren wagty
çeşmesinden berýändir. Çeşmesi näme bolýar? Ine mysal üçin aýdaly. O näme halkara gatnaşyklarda siýasatlar o bilmedim pelança adama göre 3 aýrylýar. Pelança adamyň aýtmagyna göre 3 aýrylýar diýip geçilýär. Bu taýda hiç bir näme ýok. O kim beripdir, kim näme diýipdir? Ine bulam ýokary okuw kitaby ýylyşlar ine şu görýän näme. Bu diňe bir nämesi o ýokardaky ýazylanlar ol gaty ýürek bulanjy näme diýýäni, näme goýýany özleri hem düşünýär. Gynançly bir ýagdaý ýylyşlar. Ine şu taýdan okuwak ine pul berip okuwa girýärler. Ullakan pullar berýärler özä okuwa girmek üçin. Soň ine şu zatlar okuya ha bunam okuyan däldirler. Okasa da bilmedim bir ikisi gyzygyp aýratyn. Okuyan bolmagy mümkin. Okan ýagdaýynda da ine aljak bilimi şu. Çäreden çäre gatnap hemem şunuň ýaly kitap bar. Da şunuň ýaly kitaby okasaň bolmanam çäreden çäre gidersin, başga iş sadam etmersin. Yani şu taýda halkara siýasat diýip aýrýar, dünýä siýasaty diýip aýrýar, global siýasat diýip aýrýar. Indi dünýä siýasat bilen global siýasatyň arasyndaky tapawuty bilmeýän adam kitap ýazypdyr. Karaýew. Indi Karaýew o ýurda baran wagty ine garşymyza alarsan gürrüň ber. Birinji o sorajak zadymyz geosiýasat näme diýmek, ine şoň manysyny düşündirip bersin. Hatta şey diýip sorady, öňünden näme bolsun taýýarlanmam biler. O geosiýasat bilen geopolitikaň arasyndaky tapawut näme diýip sorar. Karaýew. Ben şoň soraga jogap berip bilse, soň gatykän soralarymyz bar şu kitabyň içinden diňeje. Başga da kitaplar var bu haýwanyň ýazyp beren. Yani kitap ýazýar pikir edin. Şunu ýaly adamlar. Gynançly ne şey edip demet börlerde ýokary bilim berýärmiş. Soň bir gyzykly tarap bar daşary ýurtda ine Türkiýede Ýewropa ýurtlaryna näme deýinden Türkiýede Ýewropanyň nemesine girýär bir bölegi. Postsowetlaryň daşyndaky ýurtlar diýip aýtsam belki de. Şol ýurtda okap baranlary diplomny tasdiklamak üçin egzamin alýarlar ýagny. Näme esasında egzamin alýar? Ine şul adam halkara gatnaşyklardan egzamin alandy kabul edeli. Okap gelen adama soraýar. Maňa näme diýip mi sorajak? Siýasat näçe aýrylýar diýjekmi? Halkara gatnaşyklaryň uğru boýunça siýasat näçe böleg aýrylýar diýip bu sorajak. Soň şu soran ýagdaýynda şu jogaby bermelimi? Ýani halkara siýasat diýip dünýä siýasaty, soň global siýasat diýip. Menem sorarym dünýä siýasat bilen global siýasatyň bir söz manylaryndaky tapawut we ulanışdaky ýerini görkezleyip. Bilmeýärlerine şu taýda ýazýar. Onuň arasyndaky tapawuty. Global siýasat, ýani dünýä siýasat diýip bilinýär diýe. Ýanky daş töwerek, ýanky dünýädäki daş töwereklerin siýasaty öwrenýän bilime diýilýär diýip aýdýar global siýasat. Ine keskitleme, ýani keskitleme de diýip aýtmaly, keskitleme bolup bilmeýär. Ýani bizdäki keskitleme sözü ýalňyş. Tanım bolmaly. Şey diýip tanalýar. Sen keskitleme diýsen, eýär keskitlendi boldy diýip ýanky manysy şol üýtgäp bilmeýär, keskitli. Bilimde hiç bir zat keskitli däldir. Ine şu näme? Şunu düşündürüşüm iň az 10-15 görnüş bardyr. Bir wada ýanky. Soň şularyň hem köpüsi wagtyň geçmek bilen üýtgeýär. Sen dünýä siýasatynyň özü üýtgeýär birinciden. Dünýä siýasaty üýtgedikçe bulam üýtgeýär. Ine näme sebäpden şey diýipdir? O dünýädäki
özara gatnaşyklaryň ýa-ni özara gatnaşyk diýsek hem ýalňyş bolýar-da. O iç-içe bağlanşygyň bolmaly şu söz. Ýa-ni dünýädäki iç-içe bağlanşygyň artmagy bilen bilelikde. O neme diýenligi üçin ine şey diýip neme beripdir. Keskitleme ýazypdyr. Ýa-da tanım diýýäs o. O ine bu taýda da halkara gatnaşyklar global siýasatyň bir bölegini emele getirýär diýär. Bir bölegini aýratyn. İçinde aýratyn öz başdak bir bölek. Bizimkilerem o üç aýrypdyr näçindir bir gyzykly şeylerek. Soňra käbir ýerlerde referans beripdir. Berýän referansa o bir sany ors neme bar. O şonuň nemelerine referans berýär. Dünýäde hiç bir nemede ors, ýa-ni syýasy nemede ýa-da sosial ýa-da psihologiýa demesinde bir ullakan bir orsuň referans berilýän ýeri ýokdur. Men näçe kitap okudum, içinde bir orsa gawat gelmedim-de. Orsuň aýdan bir zady. İtalyanlaryňky bar. Ya içinde Araplar bar. Gawat gelýär. Arap nemeleri bar. Sosial bilimçi ýene näme. Beýleki ýurtlardan bar. Awstraliýa ýene näme diýilenlerden bar. Ýöne orsetden ýok. Ve bularyň hemme zady ýasama şul adamlary ýöreýte ine Türkmenistandaky nesli zaýylama üçin öňe çykarýarlar. Ine şu Karayev diýilen adam Türkmenistandaky nesli zaýylama üçin öňe çykan adam. Bularyň başga da ýene bir kısanlary bar, atlaryny häzir bermekçi däl. Soňa baka neme der? Ine milletçilik diýilen sözüň manysyny ters düşündürýär-de. Erbet bir zat ýaly edip düşündürýär. Ýa-ni nationalist nemede. Endi bir ýurt bolar, bir dil ýa-ni nemesi bolar, ýa-da däp destur bolar da sen milletçi bolmazmysyň? Bular ine şonu erbet zat edip ýa-ni özem ýaňy ýakynlarda bir köp wagt geçen ok. Şonu aýdýan zady özem jemgyýet öwrenişi ýaly bir nemeleri işläp ýören adam. Olan bir haýwanyň biri. Şey diýip düşündürýär. Oňa baran wagtda oňa da bir milletçiligiň nemesini sorars, manysyny. Sen nerden çykardyň, nemelerem bolmaly da. O haýsy sebäp bilen şonu orta atdyň, şonu näme üçin şeýledi ýa-ni özem. Türkmenistandaky diplomatlara akyl berip ýören haýwan bolam beýlekse. Bulam şeýle bolmaly. Umuman aýdan da ýylleşler, men şu taýda jemlemekçi gysgaça şeýle şunu gurrun berjekdim. Ýa-ni Türkmenistandaky ýokary bilim diýen zadyňyzyň o peslik derejesini bir görüň, hem şular özleri hem görsün. Şu ýagdaýa gelen nädip bu jemgyýetiň çürendi, nädip çürediýändigini, näme üçin hemme kim bir meselesine ýurdun öz ýurdun meselesine düşünmeýändiginiň ne sebäpler şulardan gelýär. Bolýa, sag bolun. Ýylleşler ýene-de görüşýänçek.